Salamat Watan TV websaytymyzyň hormatly tamaşaçylary. Saýlanan habarlary gepleşigimiziň ýene bir sany hem siziň bilen. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 24-nji ýanwaryna sanyna Türkmenistan bilen Owenstan elektrik energiýasy boýunça şertnamanyň möhletini uzartdy. Türkmenistan bilen Euronews teleýaýlymynyň hyzmatdaşlygy, Google Translate Offline türkmen diline hem hyzmat, Lempart Everton toparynyň tälimçiliginden boşuldyldy ýaly habarlary ýetirýär. Gelin indi olta habarlarymyza ýeňişlerini geçelim. Türkmenistan bilen Owenstan elektrik energiýasy boýunça şertnamanyň möhletini uzartdy. Türkmenistanyň Türkmen Energiýa Döwlet Elektroenergetika Korporasiýasy bilen Owenstan Dagwganistan Brejna şerkat elektrik energetika kompaniýasynyň arasynda Türkmen elektrik energiýasyny iýermek boýunça şertnamanyň möhletini 2023-nji ýyl boýunça uzartmak babatda alalaşyk baglaşdylar. Bu arada Owenstan Suw Energetika Ministrligi habar berdi. 2023-nji ýylda elektrik energetikasyny iýermek boýunça alalaşygy Dabasyň baş direktory Alhaç Muhammed Hanif Hamza bilen Türkmen Energiýa Döwlet Elektroenergetika Korporasiýasynyň ýolbaşçysy gol çekdi diýip Medowat beýanatyna belent geçilýär. Gol çekmek dawratyna Owenstan Suw Energetika boýunça ministri Abdul Latif Mansur hem gatnaşdy. Türkmenistan köp ýyllardan beri Owenstan ýeňillikli bahadan elektrik energiýasyny iýerýär. Şeýlede Owenstan Täjikistanyň we Özbekistanyň hem elektrik togun satyn alýar. Täjikistan elektrik togu may-sentyabr aýlaryna, Özbekistanyň bolsa oktyabr, aprel aýlary arasynda import edilýär. Türkmenistan bilen Euronews teleýaýlymynyň hyzmatdaşlygy Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň hemde Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyasynda ýurdumyda iş taparyna bolan Ýewropanyň Euronews teleýaýlymynyň wekiliýeti bilen duşuklar geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň habar bermegine görä, Daşary işler ministriniň ornwazary Berniýat Mätiýew bilen teleýaýlymyň söwda we hyzmatdaşlyk boýunça vitse-prezidenti Silvian Jean-Yves Roje bilen duşugy boldy. Duşugyň barşyna bilelikdäki tatlamalary durmuşa geçirmek barada pikir alşyldy. Bu halkara maglumat giňişligini uzak möhletliň hyzmatdaşlygyna gönükdirilen mailnamalar kesgitlendi. Taraplar soňky 10 ýylda Türkmenistanda bolup geçen möhüm wakalary beýan etmek üçin bir neçe üstünlikli tatlamalaryň durmuşa geçirilenini görkezýän netijeli hyzmatdaşlygy kanagatlanma bilen bellediler. Euronews bilen hyzmatdaşlygyň ösdürmegine bolan anamy we ünsü üçin türkmen tarapyna minnetdarlyk bildirip, Ýewropa teleýaýlymynyň wekilleri bilelikdäki işleri güýçlendirmek we özara gatnaşyklaryň täze görnüşlerini ösürmäge taýýardyklaryny ma'lum etýärler. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyasynyn ýollaşçylary bilen geçirilen duşukda bilelikdäki maglumat materiallaryny taýýarlamakda hyzmatdaşlyk meseleleri aralyk maslahatlaşyldy. Türkmenistanda bolup geçen özgörüşlikleri, hususan bizim ýurdumyzda bolup geçen halkara we sewit ähmiýetli wakalary Ýewropa teleýaýlymyna şöhretlendirmek üçin geljegi uly tatlamalary ünsürli. Mihmanlara Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyasynyn düzümine täze döredilen halkara habarlar merkeziniň işi barada maglumat berildi. Şu nokta nazardan Euronewsyň wekilleri Türkmenistan bilen halkara maglumat budawyny mundan öýläkde hyzmatdaşlyk etmek üçin uzak möhletliň strategik garaýşlaryny beýan etdiler. Google Translate Offline türkmen diline hem hyzmat. Google kompaniýasynyň Google Translate Offline ýagny internet bolmadan işleýän bölümi mundan beýlek türkmen diline hem hyzmat berip başlaýar. Bu arada halkara metod gulluklaryny habar berilýär. Şol habarda bellenişine görä, Google Translate özüniň offline hyzmatlaryna ýene 33 dili goşdy we bu dilleriň arasynda türkmen dili hem bar. Mundan beýlek ulanjylar Google Translate applikasiýasyny offline ulanan wagty hem türkmen diline hem hyzmat alyp biler. Bellemeli zat türkmen, ingliz, rus we türk dillerine hyzmat berýän makulsözlük.com saýtynyň makulsözlük applikasiýasy eýem 2 ýyldan gowrak wagt bäri türkmen, ingliz, türk we rus dillerine offline sözlük hyzmatyny berip gelýär. Lempart Everton toparynyň tälimçiliginden boşadyldy. Frank Lampard Angliýanyň milli çempionatyna çykyş etýän Everton toparynyň tälimçisi wezipetinden boşadyldy. Bu arada ingliz metody habar berýär. Toparyň ýolbaşçy düzümi Lampardy toparyň baş tälimçisi wezipetinden boşatmak barada karara geldi diýip metod beýanatyna beýan edilýär. Lampard bu wezipe 2022-nji ýylyň 31-nji ýanwaryna bellenipdi. Oýunyň şertnamasynyň möhleti 2024-nji ýylyň iýuny çenedi. Lampard toparyň düzümini 44 duşukda tälimçi bolup 12 ýeňiş
kazandy. Everton topary Angliýanyň milli çempionatyny 15 utuk jemläp 19-njy oruna barýar. Lampard mundan odal Derby County we Chelsea toparlaryna tälim berdi. Ol futbolçy hökmüni Chelsea toparynyň düzümini 2001-2014-nji ýyllar aralygyna çykyş etdi. Şol döwürde Angliýanyň çempionu boldy. 4 ýedek Angliýanyň kubogyny gazandy. Mundan başga da Lampard 2011-2012-nji mövsümde Çempionlar Ligasynyň we 2012-2013-nji mövsümde bolsa Ýewropanyň ligasynyň çempionu boldy. Lampard Chelsea toparynyň taryhyna iň köp gol geçiren futbolçylaryň biridir. Ol mundan başga da West Ham, Manchester City şeýlede New York City toparlaryna çykyş etdi. Hormatly tamaşaçylar, şeýlede Arkadaş şäher kadiýeti döredildi. Arkadaş şäher prokuraturasy döredildi. Halkara ösüş guramasy Türkmenistanyň milli tokoy maksatnamasyny gollaýar. Türkmenistanyň FAO-nyň hemişilik wekilhanasyny açmak meýilleşdirilýär. Türkmen okuwçylary Aziýanyň çağalary oýunlaryna gatnaşar ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtynyň okap bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylar, gepleşiklerimiziň inniki sanlaryna saýlanan habarlarda diýdarlaşýançak hoş sag bolun.